Bir bagşyň öýüne myhman bolmaly bolduk. Aý gepleşipdik-dä pylança bararys diýip. Şu Kerimgula ýedä gelnip sekize gelşim ýaly. Ýöne olara alta bardyk ýedä diýdik-de. Iki bagşy bolup bardyk. Barsak bagşyň öz öýünde ýok. Kiçijek ogly geldi. Özüň bilýäň, çagajyk bir sagdynja bolsa, witamin hemme zady ýerbe-ýerje bolsa, garynjygy dokja wagty. Aýagyna-da ejesi gyýma türkmen balagam tikip beripdir, akja köýnek, galstuga deregem gara köwüşbajyk. Wladimir Iliç Leniniňki ýalam žikedi bar. Edep bilenjik salamlaşdy, kiçjik çagajyk gelip haş-haş edip Eýrandan kelle getiren ýaly, Salowmaleýkim! Saňa-da salowmaleýkim! Ýanynda Bally hajy indi gizläp oturmaýyn. Salamlaşdy zat etdi. Indi biz üýşüp üç bolup näme etýäs? Onsoň Ballam näme? Aý, seň bilen-ä hiç zadam edemzok, kakaň gelenden üýşer göreris-dä. Gitmän-gitmän Ballam şo gün düýn toýa giden eken, ondan gizeden çykaryp 5000 manatjyk pul berdi. Ne pul? Çagajyk puly eline aldy, pula seretdi, Balla seretdi. Men şu pula näme etmeli? Sen şo pula Generalyňy görkez. Çagajyk soň düşündi, pula seretdi, generalyna seretdi. Puly yzyna uzatdy. Ballam aldy eline puly. Ýer dymdy oturyberdi. Seň bu puluňa leýtenantam düşenok. Oýunçy utulanyny bilse ýagşy oturybermeli bolup Ally hajy ýene oturmady. Aý men bu pula näme etmeli? Bagşy, gel ikimiz aýdym aýdaly, Otuna ýetmän ak kepen gaýgym hakynda. Bagşy, Bally jan, sadagaň bolaýyn, şu gün gaýgy hakynda aýdym aýtmaly, gel aýdym aýdaly, söýgi hakynda. Bagşymyz Bally mydama, mydama, mydama aýdym aýtsyn, diňe, diňe, diňe söýgi hakynda. Bally hajy aýdym aýdýar söýgi hakynda. Bally Hajyýew diýip ýatlananda menem öz pikirimi beýan edesim gelýär. Biziň türkmen halkymyzyň beýik sungaty bar. Beýik şahyrlary bar. Beýik-beýik ile-güne hyzmat edip ýören oglan-gyzlary bar. Şolaryň içinde men ýüreklerde orun tapan aýdymçy, sazanda ýigidimiz Bally Hajyýew diýip birini hasap etsek örän dogry bolarmyka diýýän. Bally Hajyýew bilen 1979-njy, 1980-nji ýyllarda, 81-nji ýyllarda Türkmen döwlet uniwersitetinde talyp ýyllarymyzda bile gatnaşmak, oturyşmak nesip etdi. Bally Hajyýewiň aýdýan türkmen halk aýdymlary Orazgeldi Ylýasowyň, Sahy Jepbarowyň, Magtymguly Pyragynyň, beýleki klassyk şahyrlaryň goşgularyny ezberlik bilen estrada geçirişini diňläp haýran galýardym. Ýa biziň ýaş döwrümizde studentlere ýaraýan aýdymlary ýerine ýetirijiligi diňläp doýar ýaly däldi. Biz öz ýüregimizde Bally Hajyýewi şol türkmen halkyna eden hyzmatlary, adamlara aýdym aýdyp, saz çalyp, alkyşlar alyp, sagbolsunlar alyp eden hyzmatlaryny hiç wagt ýadymyzdan çykarman, ony mydama ýagşylykda ýatlaýandyrys. Bally Hajy ýaly beýik-beýik oglanlar türkmen halkynda köp bolsun. Ynha, şu ýazgyny döretmek üçin, şu ýazgyny ile ýetirmek üçin birnäçe zähmet çekmek aladalary ýüze çykýar. Şol aladalary ýeňip geçip ýören Bally hajyň jan ýaljak ýegeni, biziň tanaýan bagşymyz Merdan Aşyrowa köp-köp sagbolsun aýdasym gelýär. Ýagşydan at galar diýýär. Şonuň ýalak edilen ýagşylyklary ýatlamaklyk özem bir ýagşylyga degýär. Merdanjan janyň uzak bolsun şular ýaly gowy adamlary ýatlaýanyň üçin saňada berk jan saglyk sungatda ullakan.